diye o giyiniyordun diye. Ne diye kendine giyinemek diye ön kıyalemin. Günaydın akılım. Erçeniz hayırlı olsun qowmy ýagdaýlaryňa. Bir zat aýtjak, gence bile ılalaşýaňyz mı gence diye. Men ya ilk diye işe başlamda diye. Gowadyp giyinýädiň diye. Bilen beslen diye o giyinýädiň diye. Ne diye kendine giyinemek diye ön kıyalemin işe gelenle bir hili özüňe gow seredip özüňe gow gelişdirip giýýädiň diye. Ilalaşýaňyz mı akylym? Ilalaşýaňyz hemmesem ılalaşýardyr ki. Gençim elbetme. Bedene bakma vacı. Çınlanam. Aslında önküden men baktlı önküyünememden. Näçe beýle boldum kan? Ýön pikiриňizçe. Men özüme ýöne bilemok, giyinýän, näýdýän. Giyinmeýän vacı. Boljak ýöne. Bilen aýmelek wada etdiler. Tatil etdiler. İkisi bilece. Nire etdiler. Nire tutsa gidecek diýdiler de gitdiler. Ayvalyk olur, başga ýer bolur. Garad menen toşuna bilemem, akıl nire edemem. Yani atel bron etmen gitdiler. Sançı nire kavat gelse, olar etdiler, gitdiler bir küçük. Son aymelek gelýär, bir Türkmenistana ýa-da aymelek okuma taýýar başlaýar diye. Şolar ýala. Siz gitmediňizmi diýseňizem? Wajy bilen bir kowun bir ýere gaçyp biler. Täze gidelmi? Gezmäne, tatile. Gideldi wajy. Gider ertir most mesem ertir işim ýok. Şonda açyp aladalar. Ha? Doğruyum. Aydem gider wajy näme? Menem oturan ýerden dünýä täzeliklerini öwrenýän kara çütüň TikTok görüp atýar. Ham öňümden çykdy. Bir neme balaryň diýen balina diýlen, näme diýler şo türkmençesi? Nima? Ginsimi? Ýoluşçuklar. Bilmem. Garad akulan owadanjasy bar. Akulan owadanja şo. Delfin bolýarmy? Ha, delfin. Delfinci. Şo delfin öz neme diýen muallimini iýipdir. Kunum ýam şoýyp düşürpdir, düşümde şo delfiniň adyny tutup beýtmede wajy görüp atýarna. Bermede wajana diýen molýa böwreklerine. Ondan kiçiliginden şol ozada seredýän eken. Näme şo? Şo delfini şol eýtýän eken, şol muallim eken şo. Ona kunum ýany şey diýär şo işleşlerine. Şoraň ak goýanlarda özler şo ol Tahra ol Gulşat dağdy. Şo plan men şo nemem diye men diye düşümde diye iýe diye. Goýan ötür şoňy düşürýär. Hakykat gaýsa. Delfin adam ýany men şonu gördüm. O ýudup iýe. Daywaşykan gujo halwa sebere bermede wajy. Berdiň de wajy görüp atýan şeýden bolup biziň ansyrap berdiň de wajy. Yo heldiň diňa wajy. Böwrekler agyrýar ondan hamma şeýle gujuk ýalyla. Sizden bir jahaýyş bar. Ne, wajam haýyş diýär. Benim haýyş. Bir mehetdi bir gyýjagal bar, aqar kete. İnsan kıca operasiýasyny şonýaly garaz gowlanşyp barýar. Ulu kömeňiz gerek. Dama köl bolar diýe, hiç dammasa çöl bolar diýe. Şoň üçin 1 manat diýmen, 5 manat diýmen eliňizden gelenden ýardam etseňiz şo çağaçaga suratçyklaryny goýup bolarmy, goýup bolmazmy bilemok. Ýöne kahkasynyň zadyň nomeryny goýuşdyryp geçeýin. Sizden ulu haýyş akylym. Kömek etseňiz, lokan beýlener, kalardy. Sogagyňyza ýazalardy, öňüňizde gelen mumdurly beladan o zat derdi
Qoğulardı da qaradık. Qoğu düşünýäňiz däsin. Şoňçy eliňizden gelenden kömek etmeňizi sizden haýyş edýän akylym. Sag bolun. Häle işe geldim, oturduk, gürleşdik de gaýlar bilen köp kişi öýkelek gidipdir. Ulubeden rahat qalmanlar, tişörtlerini gutarıpdyr diýip häzir gidişdirip getirişdirjek, ýük getirjek biraz ýokary üçin, ýagny skitkal zatlamy üçin baraşyň akylym. Bira Ulubeden getirjek, biram şu futbolka da soraýarlar da. Üýtgeççe köýnejikler zatlar bolsa da alypmy? Evet. Şolary alıştırayın. Qara gepin diýjek bolýanladım. Telefona da kalarsan indirim zatdan berýäňizmi? Ha, berýäs. Goýa. Agay, bulardan bakjak. Ha. Çyndanam. Şu günde neyse telefonunam da kal. Berýär. Ona gelip barsaňyz has gowdur nagat pul bilen akylym. Öňe mara ananyň Hudaýy ziýanmyza satýar käbir zatlary. Başlarlarına geldi täze yüklenmez. Qowja owadanca üst aşağı ana şol Lyon. Olaram %50 skitka seredin ola balajagy materialy yaman gowada üstü gyýlar. Ana Ulubedenlerem gelýär. Ana bolam üstü. Ahasam gow ardan çykýar 50% skitka. We şular ýaly gömlekler var. Ana şu öňüni görkedin nakylym. Sered şular ýaly öňü ýapykdyr. Bulam daňyl, ýani hiç açylýan ýeriňiz ýok. Şu üçüde de çykýar diýen şu ýalňyz mesem skitka bilen bile. Ha, renk kän. Renk görnüşkän. Ini ýene gorkada kylym aşakda. Ha, o takymam owadan, şortik mayka. O da şortik mayka. Şol şeýle owadan. Ha, owadan, ha. Oňam renkleri kän. O da şort ýogy. Skitka da hemmesi. Ay aşağı. O bet. O da üst sakalım. Seredin şular ýaly gowja. Dubaynoy geldi. Dubaynoy diýdi da. Dubayka. Ha. Bul aýratin, tişörtüm aýratin, içinde owadan. Bularam skitkada. %50% skitkada täze getirdik ana. Hakkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Ana. Şundan da şaram. Şular ýaly. Gowja takım getirdik. Ina. Materialım beýler aşyk boldy açyk. Eýem aýaşyram goýdylar. Hoş geldiňiz. Şular ýazjak balagy var. Ina. Gowja ha? Owadan. Ketden. İstaşa takım. Bularym %50% skitkada arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Sag bolun. Başlatdyňmy? Haýsyndan başlasam kan. Häzir dastlar geldi de. Haklı dastlar geldi. Ene. Şular ýaly takımlanmady geldi. Aynan. Bul üstü. Bu da asty. Yıkamaly, jugulca. Gördüňizmi? Onda. Şular ýaly takımlar geldi. Bakın görpedeýin. Ene. Bu takım däleken bu. Köýnek. Köýnek. Şulan hemmesi köýnek akylym. Ene. Owadan gerek. Täze görmüş. Ene. Gowja ha? Köýnekler. Onda. Garad marka köýnekler de bular açmaýyn. Bani ýaýmaýyn. Ene. Bu da şoňa marka, ýanky takymyň numaryny da. Ene. Gowja. Ne bul üssü. Bular skitkada. Bulam asy. Gowja ha yıkamaly. Evet. Karar barak kowat kadar tamen şeylere aýdaýyn. Gelip alyp bilýäňiz. Skitkada. Ýük üstüne ýük gelýär. Ne? Şular ýaly gowja köýnek getirdiňiz, köýnek getirdik. Gowja şu köýnek. Ýazlyk. Ýazlyk. Ine. Gowja ha? Owadança. Ine. Onun renkleri ama bulan. Bu renk var, bulan. Qara renk var. Ha, qara maydı. Ha, qara renk var. 3 renk var da. Ha, 3 renk var. Buram stapıllan yufkalar geldi. Çok soradınız şunu. Oğuzca yufkalar geldi. Buram stapıllan köynecikler geldi. Onam görkatacak. Yufkacıklar. Ha. Oğuzdan iken şu. Şular yufka.
Yuppa. Ul koyna. Staplar bolar. Bular aydayın. Bular staplan. Koyucaca. Gömlekler geliyor. %50%'ımız devam ediyor. Hem görünüşü var. Yani bir stol var kadar yani. Koyuca ha. O kadar. Bularım yuppa. Şurada sen koyardın da sana. Okudayım. Devam ediyor deyip ayttım. Koyuca. Yuppa çıklar. Gelip at biliyorlar. Ben gittim aklım onunla. Saat ne açarsın isteyen? 7 mi? 7 değil mi? Hafta içi. Hafta sonu 8. Hafta sonu 8, hepten sonları 8'e içinde 7 saat 10'dan 8'e hepten içem 7 saat 9-7. Doğru değil mi? Hadir 7'de yapıyat qoğu yüklönmedi geldi. Hadir ıhlas. Bugün var mesela ertir gör kaçtırar. Ertirim te qat kendi gelmeli. Kim mesela mara %50 skikada dur şugur kaçakla atlamadı. Yukarıda kızartlara değişti bolanır. Qalır otursuat. Hem mesela %50 skikka. Arkayın gelip alıp biliyan mehribanlar. Hem nağda qaraşya siya sağ olun. Benim qaydayım. Bugün var ha. Ne açadım? O da gelktirli. O deyin kuş teletini almana. Bugün öyde işi bolly. Ertir gelýän mi dile? Ha, ertir geleyim işe ertir ikinci gün. İkinci gün amarsa birden soň gelip beriň arkayın güzülerini